Bismillahirrahmanirrahim. Qaran qurbanlyk meselede boltu qurbanlygyň buyrugy. İkilenci bazı mesailler qurbanlyk üçin siz bizler göz öňüne tutalyň. Ekseriyet soralyp durýar qurbanlyk mesele nätawda nähilek adama farz bolýar, nähilek adam qurbanlyk etmeli dal. Qaran qurbanlyk mesele o özü wajib. Hazreti İmam Abu Hanife rahimahullah'ın nezdinde qurbanlyk etmeklik bir adamyň nisaby yetip duran zady bolsa qurbanlyk etmeklik wajib bolýar. Hoş, başka aýmelerin, yani sahibeyn o başka aýme salasa her bireklerinin nezdinden qurbanlyk sünneti muakkede diyor. Lekin siz bizim mezhep başymyz İmam-ı Abu Hanife rahimahullah hoş wajib diyorlar. Hamçe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis pakte geliyor. Aqama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bil Medine 10 sinin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de 10 yıl boldular. 10 yıl yuzahi kulle sene. Her yıl Peygamber aleyhissalatu vesselam qurbanlyk etýärdiler. Qaran Peygamber aleyhissalatu vesselam qurbanlygy terk edilýärdiler. Şoň üçin qurbanlyk etmeklik aziz jamaatlar siz bizlere hem wajib. Qaran qurbanlyk etmeklik bira wajib, bira mustahab. Bir adama qurbanlyk etmeklik wajib bolýar, bira mustahab. Wajibam soň her raqam. Bir qurbanlyk bar qaryby baýa wajib bolýar. Bir qurbanlyk bolýar qaryby wajib bolýar. Bir qurbanlyk bar baýa wajib bolýar. Bir qurbanlyk bar qaryby baýa wajib bolýar. Ol nähilek bir adam nezr aýtýar. Yani lillahi alayya dip nezr aýtýar. Hudaýa qasam meniň üstüme bir mal soýmaklyk bar dip özü nezr aýtsa. Yani Hudaýa wada berse bir mal soýmaklygy nezr elfazlar bilen wada berse o suratda garyp bolsun, baý bolsun mal soýmaklyk soň gerdene lazım bolýar. Bul nezr yani nezr tariqada bul wajib bolýar. Ha garyp bolsun, ha baý bolsun. Bir surat barki ki qurbanlyk garyba wajib bolýar, baýa wajib bolan ýok. Ona hile ekseriyet soralyan narsa şunda. Yani men bir mal alypdym. Mal alypdym qurbanlyk ederim diýip alypdym. Şu maly satsam bolarmy, bolmazmy diýilen soraklar bolýardy. Anynda garaň, bir adam qurbanlyk etjek diýip mal alsa. Qurbanlyk etjek diýip mal alsa, bir van nezr aýtmaklyk bar. Hudaýa qasam edip Allahy Zülcelale wada berýär. Bu nezr ödü balnan ýoksa bizden içimizde mal alınan pillesinde. Ýani şu mal al gaýdan pillesinde qurbanlyk ederim men şunu diýilen fikirde alyp gaýtýar. Bolsaň ya şol alan adam garyp bolar ya baý bolar. Yani garyp baýlygy şol nisaby ýetip duran zady bolsa baý bolýar şer'en. Bir adam nisaby ýetip duran zady bolsa baý, eger nisaby ýetmese ol garyp bolýar. Ana şol üýüne alyp geldi. Şol alyp gelen adam nisaby ýetgen zady bolup baý bolar, ya nisaby ýetgen zady ýok garyp bolar. Ana soň garyp bolup getirse, ol adam şol malyny qurbanlyk etmekligi wajib bolýar. Ne onu satyp bilýär, ne alyşdyryp bilýär, soň ol şol alan malyny qurbanlyk etmek bolýar. Baý adam alsa, baý adam alsa şol qurbanlyk etjek diýip mal alyp gelipdir, şol maly uğurmeklige şeriat ona ijaza berýär. Şol maly soýmaklygyň gerdene wajibda bir mal soýýar boldy. Ýene şolam mekruh diýipdirdi. Baý adam sermaýedar adam alsa da uğurmeklige kerahiýetden bolsa halida ýene şer'en ijaza berilýär. Bir qurbanlyk barki ki baýa wajib bolýar, garyba wajib däl. Ol meselen bir adam nezere maýdan ýok, bazardan bar mal amalan ýok, men mal soýjak diýipdi. Hiç gaýsy nemedinde. Belki qurbanlyk gün gelen pillesinde nisaby ýetip duran zady bolsa, şol adama qurbanlyk etmeklik nisaby ýetýän adama wajib, garyb adama suratda wajib bolan ýok boldy. Ama bir qurbanlyk barki ki mustahab. Mustahab bolsa her kim bir gul howesine ne bir ona farz ne bir wajib, belki özü bir qurbanlyk günlerde bizden bir mal soýala, diýilen fikirde özü soýýaram. Ol bir mustahab. Soýmaklyk ýerdene lazımda, soýmadyklygy bilen günahkardan. Lekin soýmaklygy bilen olam sawapdan bolsa mahrum bolmaýar. Hoş. Qurbanlyk kime wajib bolýar? Qurbanlyk asl bir akıllı adam divana bolmasa, biram balagata yeten bolsa, hoş, biram musulman bolsa, ana şol şert şeraitler bilen. Biram bolsa şol qurbanlyk gününde nisaby yetgen zady bolsa, ana şol adama qurbanlyk wajib bolýar. Yani zekat bilen meselesi farkı şol. Zekat meselede bir yıl üstünden ötmeli bolýar. Bir yıl havlana havlşer. Ýöne qurbanlykda kaçan şu qurbanlygyň üstünde bir adamyň nisaby ýetip duran zady bar bolsa, ana şol adam qurbanlyk etmeklik zerur bolýar.
Nisab ne miqdarda bolýar? Nisab bir adamda tilla bolsa, tilla 20 misqal, yani şeriatyň, yani zakatyň nisaby şol gurbanlygyň nisaby bolýar. 20 misqal bir adamın tillası bolsa, şol adam gurbanlyk etmeli. Tenge lihazdan bir adam tengesi var. Tengesi 200 tenge bolsa, şu suratda gurbanlyk lazım bolýar. Tenganyş bilen ekseriyet bir pula gelen bilen 45 min ekser 50 min bolýardy. 45 min 50 min ortada. Ekser zergerler tenganyň bahasyny bilýärdi. 200 tengany şu zergerlerin aýtgan bahasyny nazar bolup görse, ana şu bilen ekseriyet muhtasy sahipleriň fetwasy şu 45 min 50 min ortada. Bir adam gurbanlygyň üstünde 45 ila 50 min kudreti ýetip duran zady bar bolsa, o narsadan hajat asliýasynyň süýüşik bolsa, ana şol adamyň gerdanynda gurbanlyk wajyp bolýar aziz jemaat. Hoş. Son gurbanlyk etmeklik ayal erkek her bireklerine alayda wajyp bolýar. Bir adamyň aýaly bar mesela. Bir familde aýaly bar, aýaly bir azrak tıllasy bar, şoň tyllasyny nisaba ýetip duranda. Soň ol aýalyň äri bar, ärinde de özünde sermaýesi bar iki oňkam nisaba ýetip duranda. Soň äriň gurbanlyk etmekligi aýaly iktifa etmiyor, aýalyň etýän gurbanlygy äri iktifa etmiyor. Aýal alayda gurbanlyk etmeli, är alayda gurbanlyk etmeli bolýar. Soň bir familde ekseriyet doganlar bolýar, ya atasy bolýar. Hemmesem kâry bar. Bir adam atasam işläp ýör, doganlarym işläp ýör. Her kaysynda özüne laýyk sermaýesi bardy. O suratda her aýsy bir gurbanlyk etmeklik lazım bolýar. Meselem atasynda sermaýe bar, ýanky aýtgan bahamçada. Yani 45 min 50 min sermaýesi bar bolsa, ana ol adam gurbanlyk etmeli bolýar. Oň oglanlaryndan şoň şekilde alayda bir özüniň işledip ýören pullary bar, olara da alayda gurbanlyk etmeklik soň lazım bolýar. Hoş. Eger bir adam awal sermayesi bar, meselen hazır sermayedar adam. Ýöne aýdan gurbanlyk üstügelde, erte gurbanlyk diýen gunem sermayesi bardy. Ýöne gurbanlyk diýen gune elindäki sermayesi ýok boldy şoň. Garyp düşüp kaldy, ýa bir ýere sarf etdi. Ana o suratda oň gerdanna gurbanlyk lazım däl. Şoň üçin gurbanlyk meselede şol gurbanlyk günlerde baý garyplyk şöpüllesinde hesaplanýar. Hoş. Qarz meseleden. Qarza gurbanlyk bamy ýokmy ekser ýeşil soralaganda. Qarz bir adamdan algysy bolsa, şol bergidar adam muflisi çykanda, yani qarz bermezlikde bir nemmer awwaly alan. Halaça qarz alypdyr, qarzyny bir adama beripdir diýip estilen ýok boldy. Alaýyn diýsen ondan hiç tapylanam ýok. Hemişe kisesinde alagıranam ýok boldy. Ondan algydan geler umyt ýok bolsa. O suratda ol algılara hesaplap onu soň gurbanlyk bermesen bolýardy. Başga puly ýok, nisaba ýetip durar. Kaçan şol muflistan algysy ele gelse, ana şol gelen algydan nisaba ýetjek o gurbanlyk wajyp bolýar, onda onu bolsan gurbanlyk etmesen bolýardy. Soň bir adamdan algysy bar. Meselen bir adamdan algysy bar 3 ay ila 4 ay wada beren. Men 4 aýdan berjek, ýöne 4 aýdan awwal berdirmiyor diýdi. 4 ayda berjek diýse, soň gurbanlyk günlerde şoň 4 ay dolan ýokdur. Bulan soň mal soýup gurbanlyk edeýin diýse, şol algyny alsa bolsa nisaba ýetip baý boljak. Bolmasa bolsa nisaba ýetip duran zady ýok onda. O suratda ta şondan gelmese muňan gerdenle gurbanlyk wajyp däl onda. Amma bir adamdan algysy bar, özünde hiç zady ýok. Ýöne algysy bar, algysynyň geler ihtimali hemme algysanda. Geljek, yani muflisi çıkanandan wada bir iza goýanandan. Meselen Ahmet dalgysy we Mahmud dalgysy we başga dalgysy, ular näçe neferden algysy we şol algylar nisaba ýetip durýarlar. Ana ol nisaba ýetgen zatynda soň gurbanlyk etmeklik lazım bolýar gerden. Bir adamyň karzan bar. Bir adam algysy bar, algysy nisaba ýetýär. Şoňa laýyk karzan bar, karzam nisaba ýetip duranlar. Hulasa şol algysyna karzyna berse dikmedik düşjek boldy. O suratda ol adam gurbanlyk etmeklik gerdanna wajyp däl. Amma bir adam algysy bar, karzan bar. Ýöne algysyny alsa, karzyny berse, ondan biraz sermaýe süýüşip galjak. 20 min, 25 min galjak, lekin nisaba ýetjekden, nisaba ýetmese o adam gurbanlyk etmeklik gerdanna lazım däl. Hulasa şol gündan nisaba ýetdiren sermaýesi bar bolsa, hajat asliýeden süýüşip bolsa. Meselen hajat asliýeden süýüşip bir adamyň motorsykly bolýar, ýa bir adam telefony bolýar, ýa bir adam şoň şekilde oturýan hulusy bolýar, ýa milyon ulagy bolýar, aty bolýar. Bu narsalar hajat asliýan tahtyna daxil bolýar. Amma mundan süýüşip narsalar bolsa hajat asliýa gelmeýär. Bir adam zemini bar bir.
birazroq zemini var, hasilxiz zeminde. Hasilxiz zemini şonan o nisaba yetip duran bolsa, urusundan süýüş bir izafa zemin bolsa, şu suratda şol zemini dem qurbanlyk bermeklik erdene lazım bolýar aziz cemaat. Hoş. Bir adamda kitap var. Bir azrak kitapları var. Mesela bir basıp koyan ulum diniye ya gayr ulum asriye bolsun qaysı bolsa bir azrak kitapları var. Şol kitaplardan pulunu hesaplap görsen hesaba yetecek şol. Aýer şol adam qurbanlyk bermeli mi demedi? Ol nisaba yetip duran, yani şol kitaplardan pulunu nisaba yetip duran adam aya ahli ilimmi? Şol kitapları eli gelýän adammy? Ya bolsa bir daýhankarlyk edip ýören şol ilime yok bir savat adam. Eger savatly ahli ilim bolsa, o suratda ol kitaplar hemmesi oňa zarurat hajat asliýesine gelýär. Ol adamyň gerdenlen qurbanlyk lazım dersin. Eger ol adam beýsavat ol kitapdan hak alyp biljekden, ol adam onda alym satym üçin tijaretin tahtyna daxil bolýar-da, ol adamyň gerdenlen qurbanlyk lazım bolýar. Son qurbanlyk meselede juda fazilet sawaplar kan. Sawaplar kan soň bir talibul ilim, bir molla beçe. Şol sawapdan sah malaýyn dip menem qurbanlyk etjekdim. Barca pulun. Ongerden qurbanlyk lazımam dal, farzam dal, wajibam dal. Wajib bolmasa da menem qurbanlyk edip bir mal soýsam diýip bir azrak pul jemlap harj etjek bolsa, ol bolsa qurbanlyk etjek malyny harj edenlen özüniň zarurat kitabyna onda sawap köp boldy. Näçin ol qurbanlyk etmekliginde onda da bir menfiat bolar. Agyny daýy-daýza howma akrabalary bilen razrak ýer. Amma kitabyň menfiati ol qurbanlygydan süýüşkrak bolýar. Mana hazır men sizlere bazı mesailler aýdyp berýär, şol kitapdan aýdyp berýär. Ana şoňa menfiat soň ol qurbanlyk edenden onda süýüşkrak bolýar. Hoş. Bir adam haram maldan qurbanlyk etse hergiz kabulda. Bir adam Xitoy tariklik eden, ya ogurlyk eden, ya kumardan ele getiren, ya süýtxorlyk işi var, ya etýän nemesinde, muamalasında şonuň haram garjap, birazrak haramdan, sermayesinden haramlygyny anyk bilip dur, ol adam 10 mal soýsun, 100 mal soýsun, hiç gaýsam Allahy Zülcelal'yň dergahynda kabul dälir. Kabuliýetiň yegana alamasy berek şonuň hoş halal mal bolýar. Hulasa boltaň qurbanlyk kime lazım bolýar, kime qurbanlyk lazım bolan ýok. Şu mesele aziz cemaat. İnşallah ayında, heftelerde qurbanlyk mesaillerinden bahs edişer. Ya Hazreti İbrahim aleyhisselam başka bir qurbanlyk barada faziletler var, ondan bahs edişer. Olapda siz bizim mawzumuz mesail şoldy ki, nahilek adama qurbanlyk berýär, nahilek adama qurbanlyk beýlen ýok. Ayında heftede mesail şundan ki, hoş qaysı mala qurbanlyk dürüst bolýar, qaysı mala dürüst bolan ýok. İnşallah Allahy Zülcelal fursat bersin, inşallah saglyk berip dursa ayında heftelerde aýdyşar. Allah Zülcelal her bireklerimizin ibadetimizi öz rızaiyeti için kema hakkuhu olmakla tevfik. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.